Ola ola. Ya hiç çötü vermesen alıp ol. Yarım litre. Ne? Çekelim daştayga tervet. Yolu. Kıydı rahatların tutar ya. Bu şekli alacak kıydı. Yok. Hakka birin şunu kaptalarını doldurayım. Tamam doğru. Doğru nokta için. Doğru. Hatta dide çıkkenle. Yamal mı? Olmadı. Yok azıcık gelmon. Bolu taşa geç. Taşa geç. Bolu. Yere yakalamazsın. Ayıcım. Dört kudreli aldın ha. İkinci adam getir abi. Aynı olmasa betir. Taşa şu tuvala ya da teret şu tuvala şu tuvu uytana. Diyeyme yok. Şu böyle ki account'da like repost hatta etmeyi unutmayın. Yine okuyun son kuyunu kıtavarlan bunu. Böyle rahatlar teret. Geçen du olmadı lan. Hakka ne? 18 kuvvet kaptalar ne doğal. Yap. Yap. Yatası korku Türk gider. Doğru. Dur abi. Yap ara. Yürü. Hakka tamam. Ben de yap. Yap. Yapma. Hormatly çorumlar, inniki durulgamyz soňky janda barady. Mektep yıllarım o günlerim o yıllar Geçmeyecek yanada yol geçelen yollar Mektep yıllarım o günlerim Bugün Xitayga gelýän okuwçylaryň enatasyna şu okuwçylaryň adyndan yüzlenesim belýär. Ýöne hemme enata däl ýa-da hemme okuwçylary däl. Kimde kime şu sözler tanış däl bolsa özüňizde çekip oturmak. Indi men aýtjak bolýan adam, ýaňyr orta mekdebi gutaryp daşary ýurda gelýärler okuwçylar we enatasy ýanky çağadan intek aýratyn ýaşak görmedik çağadan ullo kanur gadanca araşya tutuş maskalaryna taýjak bolýar boýuna nämemiş daşary ýurtda eklenç gadanç aňdatmyş. Hiç ýerde de aňdat däl, hiç ýerde de. Ola intek 18 ýaşly çağa kelintek ullo kan oglanlar 26-27 ýaşly oglanlar ýaň aýaga galyp başlaýar. Onuň ýanky 18 ýaşly çağa 18 ýyl ömrüni, 17-18 ýyl ömrüni öz öýünden girip çykyp, öz ejetiniň bişirenje naharyny iýip, bir ýerde bileme ony aýraty bir tarap duruş başga çarak bolýar da, sosialny, ykysady jemgyýetçilik we şuna meňde statlarda öz pozisiýasyny gurmak, daat etmek. Enatasy ondan beter üstüne basywam ýankyalak bir topar abiýazyndyk boýnuna atdy. Onuň o çağa bir topar davleniýe bolup özüni, davleniýe diýsem, kellesiniň davleniýesi ütgän noktany özüni ýer tapylmän, ýankyal gazanmaly, eýtmeli, beýtmeli, urnup iň sonunda bir belaň üstünden barýar. Ýa-da depressiýa düşýär adetde. Indi men aýtjak, gel o çağalaňyzdan talap etmeň zat diýip ýöne bir azajygam bolsa wagt beriň, 1-2 ýyl hatça by uyunna şorýalyk täze gelen ýerine. Seýär ýurdum çalışýar, dünýäsin çalışýar diýsen bolýar. Bärde tutuş adamla gatnaşygy, maddi ýagdaý, pulun kursy, ol bol bar zat täsir edýär. Sizem geleýär. Tarpana meselem vizadan urut $250 näme soňaň diýen burlaýanlar var. $250 daşary ýurtda pulum däl näme jeýdi waýdaýyn. Özüňiz olansaňyz $500-400 doğrudan ýetirirdiňiz. Ýöne ýanky çağa pahyr, indi enatasynyň gözünden gaçmajak bolup $250-$50 öýüne urutjak bolýar. Indi siz şondan öň ýaşapsyňyz da bir zat edip. Beýdip boýundan astaşmak näme gerek? Şunu köpden bäri men özüm köp gördüm şunýaly enatalary. Onam ýene bir enatalar bar, başga görnüş bar. Çağalar bap şey äskeren o. Ulolandygyny bilen okda. Ay sen bir da bilýärmi da diýip. Bar gir öýe $9 sag. Ýani opşydyňa gir da. Türkmenistanda oturup erkin durmuşda näme etmeligini öwretýärler. Ol ýalňyş diýjekler. Ýöne tutuş ädim ne edip ýaşamalygyny öwretseňiz hiç sanam siziň çağaňyz uly durmuşa taýýar bolmaýar. Menem öz durmuşumda näçe ýalňyşyp, näçe meselelerin üstüne barıp zat edip
şunyalak adam olup yetişdim. Çağlaňyza birazajyk ananyň biram ýagdaýyny düşünjek bolun. Janyňyz sag bolsun. Maňa goýuň, jaň etmeýiňe, maňa jaň etmeýiňe. Ey sana can etken wame gaybar etme öz problemam özüme yetik şu an. Ginje gündüz öyle ýerden abet diňe jaň etýänizler. Gece gündüz irden abet, akşam öğlenden soň abetden soň irdenden soň problemam yetik. Canygyn men sana can edemok. Ýadydım men. Mene ýadap indi polny hayalladym senden ýana bara. Jaň etmän şu an men. Men gater daýnaýan wagty kellem gowda şu 2 saat üçin jaň etmän. Bir ölse de jaň etmän, bir öýlense de jaň etmän, çyksa da jaň etmän. Ay onu sen mara özüňe can etdirmejek bolsaň o mätne zarfyň maňa can etmeden aýdym mara şol aýdym diňläi bomy. Ýöne gaýrat etmen kellem agyrtmam maçy. Maýsat etmän. Afal bolýan adamlar der, ýene der. Nasıl jaň etmeý, pожалуйста, maňa jaň etmeý. Gurlaş. Ay bolýa howr ýalyňyz can edäýitdirnä gaýbar etdiň ay ýüregi düşdüň ay bara menem sen sesiňi işledim gelip can edemok maçy. Daşar yurtta goý berilen ýalňyşlyklarga onda näme bagnali laýçaga diýersiňiz etdiňiz diýýärler. Ýok diýjek gal gönüme degdiňiz. Şu ýalňyşlygy sen goý beräými? Aeroportda düşüp srazu hemme eliňizdäki bar puly aeroportyň içinde çalşmak. Şu ýalňyşlygy sen goý beräými? Sebäbi ardan kursan çalşarsyňyz. Ondan çalşyň $100 bararsyňyz. Baryan uniweryň golaýyna bank jagadlar datlar bardyr baryp çalşyň. Şoňuň baýdy kursundan çalşarsyňyz. Pes kursan näl. Daşar ýurda gelip ylgap hemekşä kömek etjek bolmak esasy ýollarda awara bolýar, biri söwüşýärler, paryçkalar baryp gel şo gyjagada kömek edeýin. Me saňa etme kömek. Iň soňunda zaýawlenýany, garoçy zaýawlenýany sen üstüňe ýazarlar, sen pul tölemeli bolup galarsyň. Munýal situasiýada kän şantaj ederler. Ýene juýuňdan pul çykarmaly, sen bolarsyň, kömek etjek bolup oturma. Adamçylygyň hiç kime bärde gerek gel. Sen ýol şu ýalňyşlygy goýup beräými? Näçe adamdan eşdýänne ýolda paryçkalar söwüşýär, oglanlaryny kömek edeýin şo gyýda urulup oturdyp barýarlar, kömek etýärler. Ertesi şo gyýy baryp şol kömek eden oglana zaýawlenýär ýadym. Ondan olaglanam pul tölemeli bolýar näme sen gitjek alajy ýok sebä bardyň goşuldyň da gerekmi saňa şol. Mene bir sluçy boldy aýdyp bereyinmi? Kommentariýa belläň. Rossiyada kart satýanlar şu wideonyda kança diňläň. Assalamu alaykum hemmeňize. Kart sim kart satýanlar goýja diňläň meni. Şu an bir sluçy bolup geçdi-de video ýazdyrýan bagşlarsyňyz zat. Nu yüzlerinden size yankı men dinläp öğrenir patpişiklerimden biri yüz tuttu da ayal maşgal olarak. Короче, oğlu berde gezip gör. No garaz oğlan var. Davno haçan bir 2-3 yıl munozul kartını satıptır. O kartam ellen barıp durmay maşeniklara. Näl maşeniklara sert näme diýerler berde Rossiyada maşenikken na. O näme diýerler? Adamları, orsa adamları dinletdiýärler, gow dinletdiýärler, gatgow dinletdiýärler. Короче, ayal maşgalan oğlu urşa gidýär. Urşa gidýär de, urşda ölýär. Hökümet muňa kömek pul berýär, 4 milyon rubl. Şu 4 milyon rubl puly maşenikler bizim illeşimiziň kartyna geçiripdirler. Olam tutuldy da, öýütmeliler. Deport olmalı, öýütmeli, bazalan hemmesin barlap başladılar. Bazalarda barlayalar olin. Yank oğlanın kartına diyel açılıptır da Orenburg şäherinde. Diyecek olam kartınızı, isim kartınızı satma. Gidersiniz. 3-4 satya, onu saklayalar. Belli ki zakaşık ikisini tapmayan çalar. Следствие gidýär. Näçe следствие gitse de şonça da ýaş olup. Следствие izolatorda, SIZO'da. Gayrat edin, doğru düşünün. Men size yaman maslahat berem oko. Görüp şu durmuşdan görüp alıp size maslahat berýän. Like, repost, hökman, repost edin Rossiyada gezip görün. Gerekken şu 5 rubl, 10 rubl.
Aç ölmeýäňiz. Allah var. Bu Allah bokurduğuňuz deşdi ho. Adam deşen ok bokurduğuňuz Allah deşdi. Aç ölmeýäňiz. Seriozno aýtýan, aç ölmeýäňiz. Tapylýa Allah rızkyny berýär. Kartyň satan öňe rızk bolmaýar onu. Ýeňilik bilen işleýär onu.